Buna hakyky real ýollaşarlyk kimdir? Hakyky. Avtobanda çykyp görem agaýym. Şey. Hawa. Onun için avtobanım. Sen tanıştırdyňmy? Ay goýup durat. Gatry hawa. Muzikalny bir zat okudyňmy? Ömrüm zoruna geçti diýsen. Şeylermi? Ha. Niýde okudun? Nemede? Ovada 5 ýyl. 8PMK diýär ýazsanny. Hawa. Aýdyn şu bereket taýgan birleşik. Aha. Akarjan uğruna şo taýda okudum. Ha. Soňra orta mekde oturdum. Soňra bäri danatory bar. Hawa. Soňra girdim ben. Hawa. Konservatoriýa. Men de okatymy öýdemek. Yok, komedi etdiler. Ha. Fan. Aynen. Oy, sarıştaydı. Toýgyla almak böyle. Ya basla. Umydym şu taýda okudum onu. Umid ikimiz o aňarda da deň okap, deň ýerip, deň oturduk bäýerde de şeydi. Umyd olar senden. Awa. Näme üçin deň oturdyňyz onu? Ol bana garaşdy da bäýerki ýermen üçin. Ha. Men pikir etdim, näme üçin seni aýdym diýen, olam saat çalýar maşgalaňyzda bir aýdym saat. Awa, ba. Barmy? Awa, men babam dutarda. Babam pahyr dutarda. Tarda daýdy, dutarda daýdy. Kakymyn bagy. Ataway çağulyp Halipam ondan aýdýar. Daýlym aýdym ama diýipsem ay opşy näle ejem tarabam kakym tarabam iki tarabym sanatlar. Ha, düşdüm. İlki aslında näýlekdi umyd aýdym aýdýardy. Men saat çalýardym. Umydyň inçejikden bir üç köşk sesi bardy. Kakş amanlar diýip Halipam ýolundan gidýärdim. Bardan bilem o. Bolay da ses o. Be? Aýno şeydi. Şol ýaşyň bir nime Hawa şol ýak ütköýär. Olam ütköýäniňki de ütköýär. Menem märe bir näle 2002-nji ýylda men uje owada toýda soňup bölnä. Näçe ýaşynda bolýar aýol? Näme 90-njy ýylda 2002 bolsam, 12 ýaşymda bolýardy. Toý soňup näle? Kim ýördüýse gidilýär-de. Hawa. Ýörjüň 5 aýdym aýdyp berdi. Ýördiýip näme toý soňmakda jolam. Barwan 5 aýdym oňduranaklar. Oň diýse de oňumyza goýýarsa wa. Ondan ýöne 2004-de uje men konkret owan toýlar töweren toýlan soňup başlady. Onda 20 ýylla gidip ötüyor. Da şükür. Ondan bir gün şu muzikal mektepde pianino çalyp hiňden oturdum. Akarjan malum meni goýsy walaýsan diýip. Ay barlay malum men saat çalaýyn aýdy. Soň kakyma diýipdir da onu. Şu kiçiň sesi goýsen şunu Mehmet Koray dinläp Koray diýip. Rahman bilen hem goňşa kemi dost hem goňşy hem klassdaş. Rahman ýöne muzikalyny okamady. Onun şo wagtlar Rahman hem howasçan aýdymada atwas edýärdi. Aynen bir gün öýe çağırıp kakymyň aýdyňa kemeren. Şonu garaz bir demedenler da bir tagamjyk alanlar da. No, don't worry, I like Deliken ilk töyüp sonunu dolan bolyaniken Deliken netibe deliken Töyüp son yürünemem bolyaniken Ağlayarım günler Yattan çıktı günler Kıyım sensiz yaşama Aksat yoliyemme Onu dünle gülmek Söylemem Bana dinlememen sevdimi Görmemen yüzümü Yani ben yerimi koyup karşına sözler gowlaşýar. Sanırım bilmesin Görüzüm bilmesin Aydırın men sana kırsırdımı Netiveme deliken İlki söyüp sonunu dolan bolyan iken Deliken netiveme
şeýle bir pikir aýtdy olanlaryň biri. Käbirde men halipam ýok diýer. Yani şu dogry däl ýa. Şol elinden tutup bir zat öwretmedigen bolsa, şol birinden bir zat görüp öwrenýän bolsa, men edil gönümel halipam bolmasa men şunu halipam asap edýän diýmeli şo diýer. Yok ben elden tutup öwredenim bile halipa on ýalak alamada. Küçükän mesela men Nura da näçe halipa diýen, hemmesine de halipa diýen, hemmesine dinleýärdim. Yani has yüreğime yakın bolany Hacı Allah mescidi. Ben Nuri Halipa'nın kendine yani qatidajı ilki aýdyp başlaýymda da şu qat görmezlerim şoňulen şol aýdymlar aýdýardım. Kakajan söýün haq diýip bak şo bilýär Halipa. Şoň aýdym bile tanalım ogul. Kakajan bilen birinji toýa gitdim men. Şeýle. O ilki sevgim sen gonça. Şol aýdym bilen o wagt içinde tanaldım. Ýöne has yüreğime ýakyny elbetde Hacı Allah bilen. Haçan tanışdın Hacı bilen? Halipa bilen mi? Halipa bilen ara tanışlyk ýakyny şo jady gözlük bir aýdym çykardy 2009-njy ýylda. Ana şol aýdymda has ýakyndan salamlaşyp zat edip guruluşyp zat edip görýän. Ýöne men gat ülemen balýaşykdym da o şeýle bir ýagdaý boldy mekan salmaýdyp. Inta gat tananan okdam şowa. Olyn ýöne konkret toýa gidýär, toýa kän gidýär dolla. Ýöne klibi zat ýokdy dara diýjek bolýanym. Ýöne toýa hadawa ýörýärdi. Sexpenka-da kän marýardy. Onu Halipa'm şowa Bagtyjan albomyny çykaýan wagtda o da ne meydana da gidýärdik da. O meydanyň eli o adam giýjirek gelinýärdi, garadýan paktalar ýüklenip edip giýjirek gelinýärdi. Yani meydanyň eli olyn ses gelýär. Halipa'nka meňdeşle toýa gidip durýardy da ses gelýär. Halipa ýa-da üýe ılgap baryp eşiklerine çalyşyp durman ılgap ki şolar ya gaty ölemen barýar. Daro Halipa. Bari ya bunu diňe şol olmaýan albom, Bagtyjan albomyny tapdyr ya daro mekan. Merkede bar görnän ok bulam. O bilýärmi? Muzkandy mizde oturýan, başa muzkanyň ýerinde durup, ýanynda durup aýdylýardy. Aparatdan bukul ola görünmän nurtda o. Kaptanım benim bakşyň öňünde o Halipa. Gaty meňdeşdi mekan diýdiler şo wagtda. Meselesi mekan jalmetda o aýdyp durur. Şoňa çala meňdeşem bolsa gün Halipa durup algaýardym da. Gaty var ýa Halipa, jan sag bolsun Allah'a. Soňra ýatmasyn. Bakana tak edinne çıkıydı Benim halayan köylüğümü giydi Bolinni barışın koyda çıkıydı Yufam icagal yaktığın toydu İzagal yaktığın tecennet Bakana tak edinne çıkıydı Benim halayan köylüğümü giydi Bolinni barışın koyda çıkıydı Donmozo icagal yaktığın toydu Bular şäheriň daşyna çykyp nire barýakalar diýen bolmaklary mümkin. Tejene barýar, toýa barýar. Tejene toýa barýar diýip. Tamamca sowly. O nesip bolsa inşallah. Şunem şu tamam sowol diýilýär toýy. O urşa barýan ýaly. Kyn o amana urşan ýaly o toýy bakara. Ne açada men garşyň almak kynlar da. Öne bildiýän tamam sowol diýilýär ol bir hili. Aýyn urşy dawasy Hudaýa şükür bu adara. O ýok da onu ýa. Öňden galyn sözmükä? Aýyn şola oşa şeýle derler. Ay gowsa da o erbet. Gowsa da o. Tagaman sowol. Tagaman gen. Ýaxşy niýetde. Nuryň dinleýärdim, Haçyň dinleýärdim diýen. Sen onu da öz stiliň ma, öz ýolun Indi ma. var ýan Sen şolany gaýtalan ak diýjek bolýar. 2007-nji ýylda 8-nji ýyllarda olaýdym çyň ýanyna gitdim, bulaýdym çyň kän toýak gidýärdi. Ağamadı men.
şäherde restoranlarda toýlary käňek edýärdim ben. Ha. Şunu Awa. ikinci parkın içinde toy mekanı. Şonda Halipaň o ýa-ni Kurbük meretse vardy, Kerimilya, canlı üç bir katy abyomly toy wallahy şo toy. Ay hemme Halipalar otýarda o sahnada da. O şo toýa barıp gara gidýärdim hersinden bir näme toy sisteminde gerek bolsa alýardım da onu iki tarafım var menden. Şunu Awa. o taraf diýse de var, bu taraf diýse de var. Men ýöne başdan o her kim raýdym ýatdyga. Şonu iýem sen başgaça nemeler duýulýar. O Halipa ödüm diýär maňa. Muňam bir ütköş öz nemesi bar diýip. Ýöne zapysta dogry. Zapysta özüm näil öz heňim diýilýär, ýani şonu ýalan. Demem ýöne toýda men şu min demek derler. Şunma. Ýöne bolmalsam şeýle görmeli, öwrenmeli, siňdirmeli, ýöne öz ýoluny tapmaly. Beýikleriň ýolunda dowam etjek bolsaň diýä. Olaň izinden ýöremedi diýä. Sebäbi olaň özleri biriniň izinden ýöremedi diýä. Olaň özleri öz ýoluny açdylar diýä, öz ýoluny goýdular diýä. Şolaň izin dowam edesin gelse senem öz ýoluny tap diýä. Şola dogry. Halipa ölen son qeden duetlemeniň için iň ýören şulaydy. Näil bolşulaydy mara golsun goýduk Halipa ölen akşam saat 8 töwerekdir da şonu ýaly Olin şo wagt Korpa Hacmyrat oglum garaşýardykdary, bäwe garaşýardyk şo wagt. Ego soýup oturýarym öýdäk jaň edýär. Men gidip barýandyr. Indi men aýtmalýarym goýup bolduk, indi Halipa goýup otur diýdim. Bol bar sen ýöre diýdi Halipa. Ýöre sen diýdi. Ayno men balnisada durnoyna geldi Halipa öýde bilýän. Ay bir saat diýýän liftin gön. Gel şonna Hacmyrat diýip Halipa öýde zat şolady. Ne ýolsun. Sağ ol. O taryhy we bulaydymy? Şoňa nä? Ýöne duetlerde meňde bardyr. Sen men Halipany dinläp soň gol soýan ýermem bolýar. Ýöne bunda men birinji goýdum. Ýürüňde ýokmy, ýokmy sen ýokmy. Son kaydındayım şey. Son. Ýören şulaydım, o niýe ýaýlaýdym onu? Gowdam. Yaman o. Ya, o gatowaýdym. Nerden tapdyň o mulaydymy? Pram junkda men kabul edişimde şonu ýaly. Türkmen owada klip etdik-de bolýar. Gatow boldylar. Eger ýüzüne cennet bar diýse-de, oline topragy türkmeniň. Ol nirde bolsa da ony ýüregi kıytar ony her türkmeniň. Geceleri gündüzden ýaty, gözleme temel tapýamaty. Saklagam bolany gamaty. Sebebi hemme berde batly. Tagamansız var öyle. Tagamansız. O nesi bolsun. Sen bilenem ýoldaş bolmak. Birinjiye de daş ýoly gidişmeli. Şäherin içinde de ýakyn ýollarda da gidip görümzak we gara. İlki daş warlymala. O ýakynly boý wartam emes. Ýakynly bildiren ha.